Türkmen häkimetleri ýurtda tasdiklanan COVID-19 hadisesi barada habar bermeýän mahaly Lebabyňda yerleşýän bir karantin okudyna saklanýan adamlaryň käbiriniň koronavirus barlygy pozitiw netije görkezdi. Bu ýagdaý saglyk desgatyna adamlaryň ählisiniň karantin möhletiniň ýene 2 hepde uzaldylmagyna getirdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Türkmenabadyň ýokunç keselleri hastahanasynyň ýanynaky karantin zonasyna saklanýan adamlaryň arasynda COVID-19 testi pozitiw netijeli adamlar ýüze çykaryldy. Şonuň üçin hemmeleri ýene 14 gün saklaýarlar. Ol ýerde 7 oktýabrda Moskwadan uçur bilen gaýdyp gelenler saklanýardy. Bulardan başga da ol ýerde has ol Özbegistanyň dolanan türkmen raýatlary hem bardy diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berdi. Türkmenistan pandemiýa başlanaly bäri hereket çäklendirmeleri sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlaryny birnäçe ýörüýte uçur gatnawlary bilen ýurda getirdi. Bu gatnawlar awgustyň 3-nji 10 günlüginden soň öňküsinden ýygjamlaşdy. Ýurda gaýtarylan adamlar Türkmenabadda 14 gün karantina alınýardy. Meniň bir tanşym düýün Türkmenabaddan Aşgabatda dolanmalydy. Ýöne bu ýagdaý sebäpli hemmeleri ýene 2 hepde saklaýarlar diýip habarçy 22 oktýabrda Pagtadan habar berdi. Virusyň ýurda getirilmeginiň öňüni almak üçin Türkmen häkimetleri ýörüýte karantin merkezlerini gurdy. Bu hususan daşary ýurtlardan evakuasiýa edilýän adamlar 2 hepde möhlet bilen bu karantin nokotlaryna saklanýar. Bundan ozal Azatlyk radiosy karantina saklanýan adamlaryň garyndaşlaryna salgylanyp karantin çadyrlaryna şertler barada habar berdi. Azatlygyň habarçysy karantinde galýan adamlaryň lagerlerdäki şertlerden nägile bolýanlyklaryny habar berdi. Döwlet mediýasy çadyr lagerlerine şertler barada habar bermeýär. Türkmen Nokot News we Türkmenistanyň kronikasy neşirleri hem Lebabyň karantin lagerleriniň arastaçylyk iýmitlenmek we beýleki zerurluklar babatyna ýöneki standartlary gawat gelmeýän şertleri barada habar berdiler. Türkmenistanyň kronikasynyň has 1 aprel aýyna çap eden bir videosy Türkmenistanda gurulan bir karantin lagerini görkezýär. Videoda çadyryň içine biri-birine degip duran 2 gatly düşekleri görmek hemde ol ýerdäki şertlerden şikaýet edýän bir adamyň sesini eşitmek bolýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy 12 oktýabrda Türkmenabadyň ýokunç keselleri hastahanasynyň golaýyndaky karantin çadyrlarynyň başga ýere dörýäniň çep tarapyna täze avtomobil we demir ýol köprüsiniň arasyndaky ozalky guruluşy kampaniýasynyň ýerleşen ýerine göçürilýänligini, täze karantin zonasynyň 1000 adamy niýetlenenligini habar berdi. Geçen hepde habarçy täze ýere göçürilen karantin zolagyny Ukrainadan we Germaniýadan ýörüýte uçur gatnawlar arkaly ýurda getirilen ýolagçylaryň saklanýanyny habar berdi. 15 oktýabrda Azatlyk radiosynyň ýagdaýdan habarly çeşmesi Özbegistandan gelen raýatlarda COVID-19 testiniň pozitiw netije görkezmegi bilen olar üçin karantin möhletiniň 28 güne çykarlandygyny habar berdi. Ýokunç keselleri hastahanasynyň golaýyndaky çadyrda 7 oktýabrda Moskwa şäherinden gelen raýatlar hemde 23 sentýabrda Özbegistan döwletinden gelen raýatlar bar diýip çeşme 15 oktýabrda habar berdi. Türkmen portal neşri Özbegistandan 120 türkmen raýatynyň gury ýer arkaly hemde Moskwada galan raýatlaryň ýörüýte uçur gatnaw arkaly ýurda getirilenini 7 oktýabrda habar berdi. Bu aralykda Türkmenistan pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlaryny ýurda getirmäge dowam edýär. Report Nokot az neşri pandemiýa sebäpli Gürjistanda galan 50 türkmen raýatynyň oktýabr-noýabr aýlaryna Azerbaýjanyň üstü bilen Türkmenistana getirmegi planlaşdyrylýanyny habar berdi. Türkmenistan öz şägini resmi taýdan tasdik bolan koronavirus hadisalary barada habar bermeýär. Bu aralykda 16 oktýabrda Azatlyk radiosynyň habarçylary daşugyň aýallar koloniýasyna koronavirusyň tutuşanlygy barada habar berdi. Lebabyň vilayatynyň administrativ merkezi Türkmenabad şäherinde we Farab çärjew etraplarynda elektrik togy ençeme sagatlap kesildi. Käbir owalarda bolsa indi 2 gün bäri tok ýok. Munyň bilen bir wagtda agyz suwy hem kesildi. Bu ýagdaý ketelhanalaryň işine we ýaşaýjylaryň gündelik durmuşyna oňoýsuz täsir ýetirdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Lebabyňdan habar berýär. Dün gişlik saat 6:00 töwereginde Türkmenabad şäherinde hemde
farap çärjew etraplarında elektrik togyny kestiler. Şuň ýerden saat 9:00 9:30 aralygynda yarım sagatlap tok berdiler. Ýöne şondan soň onu ýene kestiler diýip gizlinlik şertine söketdeş olan habarçy aýtdy. Habarçy 22 oktýabrda yerli wagt bilen öýlen saat 3 töwereginde beren maglumatynda ýerden saat 11-den soň Türkmenabadyň käbir böleklerine we etrap merkezlerine elektrik togynyň berilip başlanandygyny hem belledi. Ýöne ol çärjewiň Jeyhun garaşsyzlyk magtumly we Farabyň tas ähli obasynda 2 günden bäri elektrik togynyň ýokdugyny hem sözüniň üstüne goşdy. Bu obalara indi 50 saat çemesi wagt bäri elektrik togy berilmeýär. Şeýle-de ady agdalan etraplarda tok bilen bir wagtda kesilen agyz suwy hinis hem berilmeýär diýip habarçy belledi. Onun sözüne göre elektrik togynyň kesiljekdigi barada adamlara öňünden hiç bir maglumat berilmedi. Şuny ýerden Farab etrabynyň elektrik edarasyna baran owa ýaşaýjylarynyň ençemesine bolsa togyň giýişlik saat 6 töwereginde beriljekdigi barada wada berildi. Elektrik togynyň ençeme sagatlap kesilmegi, käbir owalarda hinis hem berilmezligi vilayet we beýleki keselhanalaryň işine yaramaz täsir ýetirip ýanygy çuýan beketleriň hem de köçelerde svetoforlaryň işlemezligine getirdi. Şeýle-de bu Lebapda howanyň temperaturasy giýjelerini 2 gündizlerini 10 gradusa çenli ýetýän şu günlerde ýaşaýjylaryň gündelik durmuşunda beýleki bökdönçlikler bilen bir hatarda ýylanmak meselesinde kynçylyklary döretdi. Vilayet we Farab etrap keselhanalarynda bökdönçlikler emele geldi. Esasy enjamlar şu günüň ikinji ýarymyndan soň generatoryň kömegi bilen işledildi. Ýanygy çuýan beketler, svetoforlar we awtolog ýuýan kiçik ýarhanalar hem işlemedi. Keselhanalaryň we mektepleriň içi sowuk boldy. Owa mektepleri henizde sowuk. Sebäbi ýyladyş ulgamlary elektrik togy arkaly nasosyň kömegi bilen işledilýär diýip habarçy aýtdy. Habarçy Lebabyň aýtynda aprel aýynda bolan harasatdan soň agdalýan etraplaryň aglawa böleginde elektrik energiýasynyň üpjünçiliginiň kesilendigini we onuň şondan 3 ay golay wagt soň gaýtadan dikeldilendigini hem belledi. Elektrik togy mundan 1,5 ay çemesi ozal berilip başlandy. Ýöne şondan bäri ýaşaýjylar elektrik energiýasynyň üpjünçiliginiň ýygyk derlik kesilmeginden ejir çekýärler. Soňky 45 güniň dowamında adından 20 sapar tok kesildi. Ýöne öňkü gedeklerde diňe 5-7 saat elektrik energiýasy berilmeýärdi diýip habarçy aýtdy. Azatlyk radiosu baýdylanlar barada Lebap vilayet, Türkmenabad şäher we Farab çärjew etrap häkimliklerinden şeýle-de yerli elektrik edaralaryndan goşmaça maglumat alyp bilmedi. Azatlyk radiosu Tomuz we gyş aýlarynda Türkmenistanyň dürli künjeklerinde elektrik togynyň üpjünçiliginiň kesilmegi bilen bagly ýagdaýlary ençeme ýyl habar berip gelýär. Yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi ýurdun regionlarynda gaz, elektrik, su üpjünçiligi ulgamlarynda soňky 20 ýylda köp problemanyň toplanandygyny aýdýar. Olar elektrik transformatorlarynyň su we gaz turbalarynyň onlarça ýyl bäri dolu täzelenmeýändigini we olaryň könülip sandan çykandygyny hem belleýärler. Türkmen resmileri we media serişdeleri ýylatyň bu babatda ýüzeye bolýan problemalar barada açaçan mesele gozlamaýarlar. Muňa derek ministrler kabinetiniň 4-nji sentýabrda geçirilen mejlisinde şu ýylyň 8 aýynda elektrik energiýasynyň öndürilişinde we onu daşary ýurtlara iýermekde ösüşiň bolandygy habar berildi. Resmi maglumata görä energetika ulgamynda önüm öndürmegiň ýerine ýetirilen işleriň we hyzmatlaryň meýilnamasy 118 götörüm ýerine ýetirilip 127,17 götörüm ösüş üpjün edildi. Şeýle-de şu ýylyň başyndan bäri elektrik energiýasynyň öndürilişiniň ösüşi 114,5 götörüme barabar boldy. Elektrik energiýasyny daşary ýurtlara iýermekdäki meýilnama 210,4 götörüm ýerine ýetirilip 274 götörüm ösüş gadanyldy. Şu gün Mar şäherindäki himýa zawodynyň 5 gatly ýaşaýyş saýlarynyň arasynda zibil çeleklerini dörüp plastik kaplary, kagyz, ýer zat gözläp gören adamlar ýygnadylar diýip Azatlygyň Marda habarçysy 21-nji oktýabrda habar berdi.
Türkmenistan'ı Pagta planını doldurmagını mätäslikden zibil çeleklerini dörýän näsal. Käbiri zordan ayak üstünde durýan adamlara galany meňdeýär diýip bu maglumaty Azatlygyň hökümetdäki çeşmesi hem tasdik etdi. Türkmenistan'ı dine Pagta ýygymy däl, şugunlar ýygymy hem bağ ekmek we ekilen waglara ýydyk etmek hem pileçilik ýaly atlyny düşegüntlik hasaplanan işler hem bir ýem duruşuny mezur rahmete öwürli diýip synçylar aýdýar. Mar şäherine zibil dörýän adamlar garawullap, ýeke-ýekeden tutup mikro awtobuslara ýükläp, sanlary 10-15 adamy ýetenne bir ýerlere alyp gidýärler diýip Azatlygyň habarçysy aýdýar. Anonimlik şertine gurulşan hukuky işgäriniň sözlerine görä, ol adamlary polisiýanyň serhoş ýagdaýda saklanan adamlary gagtlaýyn saklaýan ýerine, peşanely ýolunyň uğruna ýerleşýän bölme eltip ýerleşdirýärler. Zibil dörýän adamlaryň ýygnalyşyny gözi bilen gören habarçy şeýle gurrun berdi. Ol adamlary ýygnap awtobusa mindirdiler. Hiç ýyly güýjlenmek hem zerur bolmady. Sebäbi ol adamlardan hiç ýyly garşylyk ýok. Sesdalar hem çykanok. Gelbärik diýseler gelýärler. Min awtobusa diýseler minýärler. Sebäbi garyplykda at ýaşap, halis lejigip dillen agyrdan galan adamlar. Käbiri isten ýykyljak. Zordan ayak üstünde durýar diýip habarçy aýtdy. Ýöne habarçy bu ýyl Pagta başagaýlyklarynyň diňe zibil dörýän adamlar üçin näl, şähere könürak egin başly çykan adamlar üçin hem uly problema öwürlenýäni habar berdi. Tähel egin başy köne kuşulrak adam görseler, oguljigiler bolan ýaly begenip, polisiýa işgärler olar hem maşina basyp alyp gidýärler diýip habarçy aýtdy. Azatlygyň mardaky habarçysy bilen anonimlik şertine gurulşan polisiýa ofiseri bu adamlaryň Pagta ýygmaga gitmek üçin taýýarlanýanlygyny aýtdy. Bize öz başlyklarymyz buyurýar. Bizim başlyklarymyzda bolsa häkim buyurýar diýip polisiýa ofiseri şu ýyl her edara Pagta ýygmak üçin ýörüýte gowaça meýdanlarynyň bölünip berilenligini gurrun berdi. Olar zibil çöpleyänlere ýa-da şäherde gelip ýören adamlara Pagta ýygdyrmadylar. Bu ýylla gyssanmaçlygyň sebäbi näme diýen soragy ofisier korrupsiýa diýip jogap berdi. Onun düşündirmegine görä edaralarda Pagta üçin adamlardan pul çöplediler. Ýöne ol pullar gutardy. Ol pullar daýkanlara Pagta ýyzaga berilip gutarmady. Ýolbaşçylaryň öz aralaryna paýlaşyldy. Inni Pagta ýygmaga adam tapanoklar. Adam kän ýöne pul berip bilen oklar. Şu sebäpden bize arz şikaýet edip bilmejek. Ardesde hem dinlenmejek adamlary tapyp getirin diýdiler. Öýsüz bolsun, maskaly ýa kaskaly bolsun. Ewtine üst başlaryna seredip tanarsyňyz. Garaw görmejek adamyňyz bolsa ýygnan diýen soňlar buýrugy ýerine ýetirýär diýip nowatçylyk açkan polisiýa işgäri radio bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Şu aralykda Prezident Muhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ykdysat toplumy gödäwçilik edýän ornwasary Müşşükowyň, Maliýe we Ykdysadyýet ministri Serdarowyň hemde Merkez Bankynyň başlygy Anadurdyýowyň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. TDK-nyň ýazmagyna görä, döwlet başlygyny ilatyň iş bilen üpjünçiligini üpjün etmegi we halkyň girdejileriniň artmagyny gazanmagyň möhüm wezipeleriň hataryna durýanlygyny bellädi. Türkmenistanda ilatyň iş bilen üpjünçiligi, iş gözläp daşary ýurtlara giden adamlaryň sany, döwlet edaralaryna ýa hususy pudakda işleýän adamlaryň girdejileriniň soňky ýyllarda nähil artanlygy baradaky maglumatlar el ýeterler.